Süleyman'ın pähimleri 13-nji bab 12-nji ayet şeýle diýär. Uzaga çeken tama yüreklerdedir. Hasıl olan isleg ýaşaýyş daragtydyr. Umydsızlyk adamyň okady goýmaga mejbur edýär. Kä wagtlarda öz durmuşyna hem öz ýaşaýyşyna hem nokady goýdurýar. Umydsızlyk çykynsyz halda bir çykalga gözlemekdir. Bu depressiýadan has beter ýagdaýdyr. Ve adamlar bu ýagdaýda bir çykalga gözleýärler we her bir ýol deňeýärler we hiç zat kömek etmeýär. Bu mesele umumy seredilende Amerikanyň Birleşen Ştatlary aýrylyşmak barada öňdäki orunlary eýeleýärler. Size de belli bolşy ýaly Amerikada aýrylyşmak gaty ýaýrandyr. Bu hemişe iki tarapyň hem dolu razylygy bilen aýrylyk amalaşýar diýilendäl. Bir tarap aýrylyşmaga taýýar bolsa, beýleki bir tarap aýrylyşmagy kabul etmeýär. Bu ýagdaýda olar bilen nähili işlemeli. İki tarapyň hem dolu razy bolup aýrylyşan ýagdaýlary gaty az duş gelýär. Meniň 30 ýyllyk iş tejribeme göre şeýle aýrylykları eger barmak büküp sanlasam, oňa bir elmiň barmaklary ýeterlidir. İki tarap hem men dolu aýrylyşmaga taýýar diýse, bu gaty aňsat bir ýagdaý. Imamın diňe bir aýdýar. Aýrylyşmaga sebäp bolýan zatlar, olar dini, şahsy ýa-da maşgala geçmişi bolup biler. Şonuň üçin men size geçen tapagymyzda şeýle sorak berdim. Siziň üçin aýrylyk bu tanış bir zatmy, ýagny adata zatlardan birimi diýip sorak berdim. Men bu tanyma medeniýet hem goşmak isleýän. Emma men bugün siziň bilen bagyt we sagdyn ara gatnaşyklaryň düşünjesi barada gurrun etmek isleýän. Elbette eger olaryň çagasy bar bolsa, ol hem bu sanawyň içinde bolmaly. Aýrylyşanlaryň statistikasyna görä Amerikada ýyldan ýyla aýrylyşanlaryň sany azalýar. Men bu statistika prosent görnüşinde däl de san görnüşinde seretmeye makul bildim. Sebäbi bir ýylyň içinde aýrylyşanlar bilen durmuş guranlaryň sany deňeşdirilende käbir ýagdaýlar boş galýar diýip pikir edýän. Çünki biziň gyzyklanýan ýylymyzda aýrylyşan adamlar olar mundan öň 3, 5 ýa-da 15 ýyl bilelikde ýaşan bolmaklary ahmal. Bu ýagdaýlar siziň ýaşan ýeriňizde we medeniýetiňizde görä üýtgäp biler. Amerikada aýrylyşanlaryň sanynyň azalýandygyny görkezýän bu statistikada şol sanda durmuş gurýanlaryň hem sanynyň azalýandygyny görkezýär. Günwatar ýurtlarynda resmi nikah bolmadan är aýalyň bilelikde ýaşamagy gaty ýaýrandyr. Biz muňa Amerikada nikahsız maşgalalar diýip atlandyrýarys. Aýrylyşmaň esas sebäpleri şulardyr. Bewepalyk, kynçylykly gatnaşyklar, zorluk, maddi kynçylyklar, jinsy kanagatsyzlyk, hawa käwagt adamlar içi gysgynçlykdan hem aýrylýarlar. Dini düşünüşmezlikler, çağa terbiýelemek meselesinde düşünüşmezlikler, edem gylymlar, garaşmalaryň we öňde tutulan ugurlaryň dörlüligi boýunça. Men pikir edýän bu sanawdan başga da sebäpler bardyr. Emma bellak geçmeli bir zadymyz bar. İlki bilen ýakyn jinsy gatnaşyk bu öz oluşly bir synagdyr. Eger-de siz öýlenen, adaglanan ýa-da söýgüliňiz bar bolsa, onuň bilen tans edýäningizde belli bir ýerden soň bir meseleniň ortaga çykýanlygyny görüp bilersiňiz. Ya-da tanıtma halında siz karşıdaşınızın parahatçılığına olacak bir mesele barada gurrun açıp bilersiniz. Bu gutulgusuz ve gaçyk bolmajak bir ýagdaýdyr. Men hatta şunu bellemek isleýärin. Ýakyn jinsy gatnaşyk bilimi maşgallalaryň bütün durmuşy boýunça karşılaşacak meselelerini has öňünden belläp geçip biler, onu öňden görüp biler. Gynansak da ýa-da şatlansak da bu meseleler ortadan aýrylmaýar. Bu ýerdäki wajyp soru olaryň näme üçin dawa edýänligi däl, nähili dawa edýänligindedir. Eger siz dawa nämede diýip ol barada oýlansaňyz köp wagt ýitirirsiňiz. Emma dawany nähili çözýekdiňiz barada ara alyp maslahatlaşyp ol barada gurrun edip başlasaňyz, mysal üçin çagan nähil terbiýelemeli, jinsy gatnaşygy nädip düzeltmeli. Bu meseleler ara alyp maslahatlaşylsa,
tiz çözügüde yetip bolar. Biz cemiyette hemişe netije köp üns berýäris. Emma esasy bolan işewirlik, işiň nähili alyp barlyşy. Eger iş dogry alyp barylsa, onda hökman dogry netije hem ortağa çykar. Indi bolsa, maşgalada düşünüşmezligi görkezýän 7 habarçy arada görüň etmekçi. Bu düşünüşmezlikler barada John Gottman, Scott Stanley, Howard Markman we beýlekler aýdýar. Men bu sapaga taýarlanan wagtymda şu zada göz ýetirdim. Aslında düşünüşmezlik içindäki maşgalalar gatnaşygyny düzeltmek üçin yeterli derejede güç sarp etmeýärler. Olar biri-birine "Mähribanym, edidim, meni bagyşla, men seniň göwnüňe degdim. Gel bu arada gürrüň edeli" diýip aýtmaýarlar. Ilkincisi negatiwiň agdyklyk etmegidir. Kynçylyk ýagdaýyndaky maşgalalarda her bir pozitiv üçin bir negativ ýagdaý bardyr. Her bir pozitiv tesvir üçin negativ tesvir bar. Hatda 0,8 üçin bir durnukly maşgalalarda bolsa, bir negativ üçin 5 pozitiv tesvir bar. Bu hakykatdan gyzykly şeýledem. Öz gözlegleriniň netijesinde John Gottman bulary kıyamatyň 4 çapyk sowar diýip atlandyrýar. Haçanda bu ýazylanlara duş gelseňiz, bu size ýaraýar. Bu hakykatdan hem maşgalanyň gutarandygını görkezýän habarçylar. Haçanda gatnaşyklarda tanqid, gorunma, äskirmezlik ýagny hormatsyzlyk bar bolsa, birek birege ýigrenç, bu ýagdaýda maşgalany dikeltmek gaty kyn bolýar. Gödüňize getirip görüň, eger birisi tanqidlap dursa, hemişe özüni aklamak bilen gorunsa, size ýigrense we size hormatsyzlyk etse, soňky ýagdaýdaky dymýan adam bilen men hiç gürleşmek hem islemeýän. Ol öz daşyna hayatlary dikleýär we hiç kim dinlemeýär. Bularyň bary maşgaladaky düşünüşmezligi görkezýän habarçylar ýa-da kıyamatyň çapyk sowarlary. Bular barada biz siziň bilen ýene-de giňişleýin, bilelikde öwreneriz. Gözlegleriň netijesinde erkekler köplenç daşyna diýwar örüp, dymmany saýlaýarlar we meselege garşy jogap bermeýärler. Aýallar bolsa köplenç tanqidlamaga düşkündürler. Soňky habarçymyz bu ýagdaýlary negativ kabul etmekdir. Sen edil ejeň ýaly. Sen gaty ýalty. Sen hiç iş eden ok. Äri ýa-da aýaly bir-birini şikaýetler bilen doldurýar. Bu ýagdaýlaryň netijesinde fiziologiki we kroniki keseller ýüze çykyp biler. Hatda immunitetiňiz pete düşer. Şunu belläp geçmek gerek. John Gottman öz tejribelerinde maşgalary laboratoriýa otoglarynda ýerleşdirip olary iýdarlapdyr. Olary diňe ýatak we hajathana otoglarynda iýdarlamandyr. Ol ýöriti aparat arkaly olar bir-birleri bilen gürrüňdeşlikde we bir-birleri bilen gatnaşykda wagtynda ýürek uruşuny we tenindäki nemliligi we şoňa meňzek zatlary ölçäpdir. Bu ölçekler ona maşgaladaky düşünüşmezligi ortağa goýmana kömek edipdir. Habarçymyzyň ýene biri de aýalyň täsirini äriniň kabul edip bilmedligindedir. Hawa aýallar hem maşgala täsir edip bilerler. Size bu ýagdaýy has aýdyň bir şekilde düşündirip bilmegim üçin men muny 3 bölege böldüm. Bulardan ikisi problemaly, ýagny meselelidir. Birini bolsa bu sapaň dowamında düşünüp aň ýetirmeliseňiz. Ýöne öňürti geliň gatnaşyklarda ilk başda näme meseleleri ýüze çykyr, oňa seredeli. Biz şuny takyk bilýär. Kynçylyklardan gaçyp gutulup bolmaýar. Dawalar hökman ýüze çykýar. Eger araňyzda maşgalaly adamlar bar bolsa, onda olardan dawa boldumy diýip sorasak, baryňyz eliňizde göterersiňiz. Hatda gysga wagtlyk söýgülisi bolanlar hem galdyrar. Biz täze bir gatnaşyga başlanymyzda köplenç ýani ýoldaşymyzy üýtgetmäne çalışýarys. Bu barada ýokardaky bölümde ýazylan. Ony manipulerlemek we mejbur etmek ýoly arkaly üýtgetmek isleýär. Biz muny gönümeli aýdýarys. Sen şundan ýa-da mundan ýüze örmeli. Şu zat sende bolmaly ýa-da şu zat sende üýtgemeli diýäňiz. Täze siziň taýlan ýani ýoldaşyňyz siziň arzu edişiňizden başga hileken we siz muny üýtgetme kararyny aldyňyz. Gen galdırıcı tarapy bize biri gowy tarapy üýtgetmäne çalışsa hem biz oňa garşylyk görkezýäris.
Bu ýagdaýda biz derrew mukaddes kitapdaky aýatlar bilen jogap bereriz. Dostum, belki sen ilki bilen öz gözüňdäki agajy aýrarsyň. Sen her gedek başyňy döndürende men egilmeli bolýan. Meniň gözümdäki çöpçagyş bolsa seni adara goýar. Gel öňür sen öz gözüňdäki agajy aýraý. Ine şuňa meňze şekilde bize öwretmek isleýänlere garşylyk berýär. Eger bu ýagdaýda biz adamlary üýtgedip bilmetek, biziň jadyl taýajagymyz hem ýok. Eger beýle jadly güýçleriňiz bar bolsa, onda sapakdan soň galyň we maňa gysga wagtlygyna bu jadly güýjüňizden ulanmagyna mümkinçilik beriň. Men hem öz ýakynlarymda we söýýänlerimde ulanaýyn. Nähili gowy, indi olar meniň islan adamymy öwrülip bilerler. Emma elimizde beýle güýç ýok bolsa we biziň adamlary üýtgetmek maksadymyz amala aşmasa, onsoň biz näme edýärdik? Biz adamlary günäkärlemene başlaýardyk. Olary maskaralap, kemsedýär we däli ýaly seredýär olary. Ol biziň isleýişimiz ýaly bir adam bolmansoň, biz onu üýtgetmäne çalışýar we kemsedýär. Oňa sen edil ejeň ýaly ýa-da edil kakan ýaly ýa-da sen anhan aşypdyr, sen däl räptiň diýär. Yine de bellemeli zadymyz biri biziň ýalňyşymyzy gözleýän bolsa, ol biziň göwnümde ýaranok. Eger de siziň uzak wagtdan bäri gatnaşykda bolan dostuňyz ýa-da ýan ýoldaşyňyz bar bolsa, olar siziň kemçilikleriňizi has gowy tanaýarlar. Eger de men siziň ýakyn adamlaryňyzyň ýanyna baryp, olardan siziň kemçilikleriňizi sana diýip, bularyň bir sanyny sorasam, bu 5, 10, 15 bolup biler. Olar muny aňsatlyk bilen ýerine ýetirerler. Jogap almak üçin men hem köp garaşmaly bolmaryn. Demek, adamlar tanqidlamak hem işe yarayan däl ekeni. Biz onu üýtgetjek bolup günäkärleýärdik we üýtgetme umydymyz amala aşmansoň, biz netijede ondan uzaklaşmana başlaýardyk. Men öz işimiň hünärmeni hökmünde öz dostuňyzy ýa-da ýan ýoldaşyňyzy üýtgetme umydyňyzy ýitirmäň diýip biljek. Aslynda bu ýalňyş käşke bir-birine uzaklaşma ýagdaýyna çelli gelmetedi. Tä umydyny üzen ähli zatdan göwnü galan adamy täzeden ähli zatdan gowy boljakdygyny inandyryp, onu ýene bir gedek deňäp görmek üçin höweslendirmeli bolýar. Şonuň üçin men ýaşlary entek ähli zatdyň başynda galar tutmak isleýän. Men nikahdan öňkü maslahat geçirilende bu zatlar barada bu ýagdaýlary olary görkezip, olary bular bilen tanışdyrmak isleýän. Ýadyňyzda bolsa, men maşgallardaky käbir dawalar köp ýyllaryň içinde hem saklanyp galýa diýipdim. Dawalaryň sebäbi şu ýerdäki sanawda görkezilendir. Olary ilki baştan ortağa çıkarmaly, öwretmeli we tanışdyrmaly. Entek wagt barka, olarda bu häsiýetler bar bolsa, olary üýtgetmeli. Ýani ýoldaşyňdan uzaklaşmak bölümi meni köp güç sarp etmeme sebäp bolýar. Bu ýagdaý uzak wagt dowam etse, maşgaladaky düşnüşmezligi çözmek üçin olary umyt bermek hem kyn bolýar. Jedeller we dawalar aslynda gowudat bu adamyň gymmatly hasaplayan maşgalasy üçin söwüşýändigini görkezýär. Emma bar islanyň etdiýse, bu ýagdaýyň has kynlygyny görkezýär. Bu ýerde bolsa 3 sany adaty modeller ortaga goýulypdyr. Olaryň ilkinjisi gapma garşylyk, ikinji ýyda çekilmek, üçünji bolsa hyzmatdaşlyk. Dr. Susan Johnson öz işlerinde ve teoriýasynda muňa günäkär tapmak diýip adlandyrýar. Men kimin günäkärdigini bilýän. Sen günäkär. Sende düzeltmeli taraplaryň bar. Ýok, düzeltilmeli adam men däl. Bu sen. Bu şekilde günäkärleme we hüjüm etme modeli suratlandyrylýar. Köplençi ýagdaýlarda bir tarap hüjüm edýär, beýleki tarap bolsa ýyda çekilýär. Biri beýlekine sen erwet adam diýär we ol hiç zat diýmän ýyda çekilýär. Bu ýydarlamany ýa-da salýar. Netijede biri hüjüm edici beýlekisi bolsa ýyda çekilen bolýar. Bu ýerde wajyp öwrenmeli zadyňyz şu. Gelecekde siz ya hasahanada ya bolmasa ýyňnakda bir ýolbaşçy bolarsyňyz. Hemişe adamlaryň arasynda bäsdeşlik bilen, gahar bilen bir zat üçin söwüşýändigini görersiňiz. Siziň borçuňyz bolsa bu düşmançylygy durdurmakdyr. Bu peýdasyzdyr. Taraplaryň her biri hemişe günäkäri gözleýändir. Ol özüniň ýagdaýy üçin başga biriniň sebäp bolandygyny düşünür we hiç biri hyzmatdaşlyga, lalaşyga gitmedi. Birinji nusgada köp wagt saklansak,
bu ikinci nutqanyň emele gelmegine sebäp bolýar. Käbirleri derrew ýyda çekilmeye taýlap alýarlar. Olar birine hüjüm edip özüniň dogrulygyny subut etmäge tynanşmaýarlar. Olar birinji nutqamyzdaky ýaly düşmanlyk ýagdaýyna hem girmediler. Meniň pikirimçe bular ýaly ýagdaýlarda ýokardaky ikinji ýagdaý ýyda çekilýänlere täzeden öz gatnaşygy üçin söweşmäge itergi bermek. Bu kyn. Muny rak keseli bilen deňeşdirende bu keseliň iň soňky, iň giçki tapgyrynda ýaly görünýär. Oňa kömek etmek kyn. Kıyamatyň 4 çapyk sory olar wajyp bolan sebäplerdir. Emma bu ýagdaý hem gatnaşygyň soňuna gelýändiginiň habarçysydyr. Biziň maksadymyz är ýalyň hyzmatdaşlyga gelmegi, biri bilen gepleşmek bilen gürrüňdeşlik alyp barmagy öwrenmeklerini isleýär. Bu hoş habar paýlaşma meňdeýär. Siz hujumçy tarapyny alyp bilersiňiz. Sen günäkär. Sen erwet adam. Sende kynçylyklar bar. Sana İsa gerek. Hawa bularyň bary dogry. Emma adamlar bilen gürrüňdeşlik alyp barmakda bu peýdatydy. Bu işe yaramaz. Hawa bu jogaplar bilen sen ony ýenjip bilersiň. Emma esasy zat onuň ünsini çekmek, onda gyzyklanma döretmek, oňa Hudaýymyzyň nähili ajaýypdygyny düşündirmek. Ýöne bularyň bary hyzmatdaşlyk içinde bolup biler. Maňa seniň ýanynda bolmagy, bir-birimizi hat ýakyndan tanamagy ruhsat ber. Meniň durmuşymda bar bolan zatlaryň sende hem gyzyklanma döretjekdigine inanýaryn. Men Mesih barada gurrun edýärin, meniň Rebbim barada. Aslynda köp adamlar köpçüliklerini wagtlardan däl de Mesihliler bilen bolan ýekelikdäki gatnaşyklar arkaly Hudaýy tanaýarlar. Muňa köp gözlegler şaýatlyk edýär. Şelelikde biz özümde alyp barşymyz barada şu häsiýetleri öwrendik. Garşyňdaky adamy üýtgetmäne tynanşmak, onu günäkärlemek we elbetde ondan uzaklaşmak. Ýene-de 3 nutqamyz bar. Bular hüjüm, ýydarlamak we hyzmatdaşlyk. Men hemişe är aýalyň ýanky tanap geçen häsiýetlerimizin birinde büdräp-büdrämänligini derňemek isleýärin. Eger är aýallardan biri beýlikini ýydarlaýan bolsa ýa-da biri ýyda çekilýän bolsa, biz bu ýagdaýy durdurmaly we bozmaly. Olary täzeden biri-birileri bilen hyzmatdaşlyk edip gatnaşygyny dikeltmek üçin biz kömek etmeli. Dr. John Gottmanyň diýmegine görä, maşgalar iki bölünýär. Olar ajaýyp we kynçylykly maşgalar. Ajaýyp bir maşgala, orta çykan düşünüşmezligi tiz wagtda çözmek bilen çäklenmen, olar özara gatnaşyklaryny hem güçlendirýärler. Susanna Johnsonyň gözlegleri netijesinde bu maşgalar bir-birine hat ýakyn bolýarlar. Her bir düşünüşmezlik ýagdaýynda bu parahatlyk içinde orta alınıp maslahatlaşylyp, dogry karara hyzmatdaşlyk içinde gelip bilýärler. Adamlar size maşgalatyndaky ýüze çykan her bir kynçylyklar üçin maslahat almak üçin ýüz tutup bilerler. Olar gatnaşygyny dikeltmek isleýärler, ýaraşmak isleýärler, ýagdaýy üýtgetmek isleýärler, aýlyşmak isleýänler hem parahatçylyk içinde bolmagyny isleýärler. Ayrılığı men rak keseline meňzedýän. Hiç kim bu kesellerini kesellemek islemedi. Hiç kim doktorundan sizde rak keseli var diýen sözi eşitmek islemedi. Rak bu hemişe erwet. Hatta iň ýöneke görnüşi hem bolsa. Hiç kim men rak keseli bilen kesellemäge garşy däl diýmedi. Ayrılık hem şuňa meňzeşdir. Bu erwet we hiç kim muny islemedi. Ýöne käwagt adamlar aýryşmak isleýärler. Parahatçylyk bilen düşmançylyksyz. Käwagt bolsa olar ýygnak ýol başyna ýüz tutup gatnaşygyny dikeltmäne syýnanşandygyny, emma munyň hiç bir netije bermädigini görkezmäne çalşarlar. Geljek hyzmatçylar hökmünde men sizden şunu haýyş edýärin. Size gelmeden öňürti näçe maslahatçydan eýýäm maslahat alandygyny ýa-da näçe güç sarp edendigini muny öňünden bilen. Sebäbi eýýäm 2 ýa-da ondan köp maslahatçydan maslahat alan bolsalar, olar eýýäm umydyny ýitirip başlandyrlar. Belki de olaryň maslahat alan maslahatçylary jynsy gatnaşyk içindäki jüwitler barada ýeterli derejede bilim almadyk bir bolup biler. Şonuň üçin düşünüşmezlik içindäki maşgalary umumy doktora däl de ýörite bu gurdan işleýän doktora gönükdirmeli diýip pikir edýärin. Bu edil şuňa meňzeýär. Rak keseli bilen kesellän bir hastany umumy ähli keseller barada biraz bilimi bolan maşgala doktorunyň ýanyna uratmak ýalydyr. Şonuň üçin rak keseli bilen kesellän hastalary diňe bir onkologa gönükdirmän,
Eýsem, rak keteliniň diňe şol görnüşi bilen meşgullanýan ökde bir doktora gönükdirerler. Şonuň ýaly, maşgalary da eger şol ugur boýunça ökde bolan maslahatça gönükdirmeseňiz, olara peýda dälde ziýan ýetirersiňiz. Ine, siziň ýanyňyza adamlar gelýär. Olar eýem gatnaşyklaryny düzeltmäne bir näçe gezek synaşdylar we olar öz umydini ýitirdiler. Bir näçe psihologlardan maslahat aldylar, emma peýda etmedi. Muňa garamazdan köp maslahat görnüşleri düşünşmedliklerde gowy netije berýär. Maslahat alanlaryň teýten alty göteriminden köprägi öz gatnaşyklaryna dikeldip bildiler. Bu gowy netijedir. Ýöne şonda da öz aýrylygyny aklamak üçin biz maslahatça ýüz tutduk, emma o hiç ýyly peýda getirmedi diýenler hem bar. Başga ýagdaýlar hem bolup biler. Maşgalar ruh çopanyň ýanyna gelýär we äri şeýle diýär. Bize kömek etmäge ýanaşanlygyň üçin men gaty minnetdar, emma men aýalym bilen aýrylyşýan. Aýalyna dönüp hem ine seniň ruhy ýolbaşyň, men munyň beýlek başga bir ýyňnaga gidýän, bu ýerde hem taňa goldaw berýänleň barlygy üçin men şat diýär. Beýle ýagdaýlar gaty ady ýagdaýlarda bolsa hem bar, ortağa çykýar. Ýöne siziň dikkat etmeliýeriňiz jüwitlerden biri oýundan aýryldymy? Eger aýrylan bolsa, onda men bu gatnaşygy nädip halat etmelidigini gözüňe hem getirip bilmeýärin. Eger är aýallar maşgalatyny goramak üçin a derejede hem bolsa dyrjaşmaýan bolsalar, onda bu kyn. Siz maňa düşünýäňizmi? Indi bolsa, aýryşmaň sebäpleri bardy gürrüňe deli. Olar häsiýetleriň tapawutlygy, dawa jenjeller, erwet hereket, gelişiksiz hereket, gödöklük, howpsuzluk, alkogol ýa-da neçe serişdelerini hyýanatçylykla peýdalanmak, kemsetmek we elbetde biwepallyk. Şunu bellemek isleýän biwepallyk arasynda tapawutlar bardyr. Hemme biwepallyk demek däldir. Şoňa anlanýan, käbir ýagdaýlarda duýgu baglylygy bardyr. Maşgaldaky jüwitlerin biri başga birine garşy güýçli duýgulary besläp biler. Siz garşy jynsdan bolan işgäriňizde, kärdeşiňizde onuň gowmy golymlygy üçin, maslahatçylygy üçin duýgu besläp bilersiňiz. Men bu arada söz edemok. Bu ýerde biz romantik duýgular barada ýa-da aşyk bolmaklyk, şu ýagdaýdaky ruhy baglylyk barada gürrüň edýäris. Şeýle hem jynsa gatnaşyklar bardyr. Beýle ýagdaýlarda olaryň arasynda duýgu gatnaşygy bolup biler, şol sanda bolman hem biler. Meni hayran galdyrýan tarapy häzirki zaman jemgyýetde ýaşlar bar, edil siziňki ýaly. Olaryň jynsa gatnaşygy üçin bir-birleri bilen tanyşyp bilerler we hiç bir hili jogapkärçilik almazdan. Hatda olarda duýgu baglylygy hem ýokdur. Ol ýerde diňe jynsa gatnaşyk bar. Biri-birine bolan hiç bir duýgu ýok. Siz şu wagt ekranda biwepallygyň dürli görnüşlerini görýärsiňiz. Biz dürli metihi okulary we hoşgabar çeşmeleri bilen häzirki zaman metihileriniň jemgyýetine hyzmat etmäge çalışýardy. Ähli maglumatlar biziň web sahypamyzda tvtemnary.com. Şeýlelikde men size duýgu arkaly hem biwepallyk edip boljakdygyny düşündirdim. Bu ýalňyşdyr. Şeýle hem jynsa gatnaşyk biwepallygy we bularyň ikisi hem bilelikde bolup biler. Soňky görnüşi bolsa romantik biwepallyk, bu ýerde hökman duýgu baglygy bar, emma jynsa gatnaşyk ýa bar ýa-da ýok. Soňky bolsa oýnaşmakdyr, bu ýerde duýgu ýok, emma jynsa gatnaşyk hökman bar. Bu ýagdaýda maşgaladaky är we aýal maşgalanyň daşyndan başga birleri bilen hiç hili duýgu baglygy bolmadan bir näçesi bilen bir wagtyň özünde gatnaşykda, ýagny jynsa gatnaşykda bolup bilerler. Soňky görnüşi bolsa bu meýilleşdirilendir. Bu görnüşde bolsa är aýal bir-birini biwepallyk edýändigini bilseler-de öz razylygy arkaly dymýarlar. Sebäbi olar muňa garşy çykmak arkaly maşgala birliginiň bozuljagyny ananýarlar. Soňky görnüşi bolsa meýilleşdirilmedik görnüşdür. Bu tütenlikde bir iş syýasatynda ýa-da bolmasyndan köp alkogol içkisi alanda garşy tarap bilen öňden meýilleşdirilmedik bir ýagdaý ortağa çykýar. Bu ýagdaý tütenlikde bolanlygy üçin eýäm olar ikinji gezek görüşmediler.
Bewepalyk edenligi üçin är ýa-da aýal ökünç duýýarlar. Ve iň soňky bolsa düşmançylykdyr bu aralmak ýaly. Sen maňa bewepalyk etdiň, men hem saňa bewepalyk ederdim. Bu ýagdaýlaryň her biri üçin jogabyňyz dürli bolmalydyr. Oynaşmak ýagdaýyndakylar üçin ýagdaý gatykyn sebäbi boýam olaryň häsiýeti boldy. Olar tez-tezden öz söýgüsini täzeleýärler. Romantika ýagdaýyndakylaryň olsa günden-güne eýem duýgu baglygy artdy. Başgalaryn halat etmek üçin olaryň bu duýgu bagyny üzmeli. Meýilleşdirilen bewepalyklykda olsa är aýallaryň näme sebäpden dymýanlygyny ortaga çykaryp paş etmelidir. Meýilleşdirilmedik bewepalyk olsa gatykyn däldir. Günälik we ökünç duýgusy we elbetde towarda görüňediň. Aralmak meselesi boýunça gahar we öýke kine barada görüňediň. Bu barada öwrediň.